Türkmenabatda 3-4 günlükde mekteplerin ýokary klas okuwçylarynyň arasynda pyçaklaşma hadisesi boldy. 7-nji mekdebiň bir okuwçysy öldürildi diýip Azatlygyň Lewap welaýatynyň Akçeşmesi 1-nji maýda habar berdi. Lewap welaýatynyň administrativ merkezinde okuwçylar bilen bagly jenaýetçilik hadisalarynyň barha köpelýänini gaýdylýar we Azatlyk radiosu bir ay öň Türkmenabatda okuwçylardan ibarat garakçylar toplarynyň üstüniň açylandygyny habar berdi. Sonra Azatlyk bilen telefonna gurlaşan polisiýa işgärler hem bu bolan işi inkar etmediler, emma anyk maglumat hem bermediler. Häzir şäherde 2 adamyň baş satylsa mektep okuwçylarynyň pyçaklar şakyny gurrun edilýär. Emma häkimetler bolan işiň jekme-jekliklerini berk ýaşyrynlykda saklamaga çalışýar diýip Azatlygyň ikinji çeşmesi hem bu habar tasdik etdi. Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan polisiýa işgär soňky döwürde okuwçylaryň arasynda şeýle hadisalaryň köpelýänligini aýtdy. Gynansak da soňky döwürde okuwçylaryň arasynda jenaýetçilik hadisalar ören köpelli. Olaryň ölüm bilen gutarýanlary hem bar. Şu sebäpden polisiýa ýokardan berk görkezme berildi. Sagat 20:00'dan soň köçede görünen islenlik ýetginjegi saklamaly diýip Azatlyk radiosynyň polisiýa bölümine Akçeşmesi gurrun berdi. Şeýle dol jaýlaryň howlullaryna ýa köçede iki çolup toparlanyşyp duran, özara gurlaşyp oturan ýaş ýigitleriň hem görülen ýerine dargadylýanlygyny, olaryň gön öýlerine gitmeginiň talap edilýänligini aýtdy. İla darasynda pedofiliýa hadisalarynyň, çağalar bilen jinsy ara gatnaşyga girýänleriň hem köpelýänligi, mektep okuwçylarynyň zorlanmagynyň görnetini artanlygy hakynda hem köp gurrun edilýär. Emma häkimetler bolýan zatlary adamlardan ýaşyryp saklamaga çalışýarlar. Hatda köçü ýol hereketi bilen bagly hadisalary hem gizläp saklamaga çalışýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi habar berdi. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň mediýasynda ýurtdaky jenaýet hadisalary, adam pidalary hakynda anyk maglumat berilmeýär. Emma daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly studentleriň, häkimet migrantlarynyň arasynda jenaýete baş goşan adamlar hakynda daşary ýurt mediýasynda ýygyderli maglumat çykýar. Sol wagtda Türkmenistanda ýüz berýän jenaýet hadisalary barada hem köplenç daşary ýurtlardaky websaytlarda garaşsyz metod serişdelerine maglumat berilýär. Mysal üçin aprel aýynyň başynda Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ habarlary proýektiniň ýerli habarçylary Türkmenabatda üst açylan talaňçy okuwçylar barada maglumat çap etdi. Azatlygyň çeşmesi ol okuwçylaryň şäheriň 9-njy, 30-njy we 32-nji mekteplerinde okanlygyny habar berdi. Tutsak edilen okuwçylar dekabr aýynda bir näçe adam talanlyklaryny boyun aldylar diýip çeşme aýtdy. Olar 27-nji dekabrda maýyp gyzy bilen ýaşaýan gartaşan aýalyň jaýyna kurtap berip, olary onlar çegedek pyçakladylar we öýdäki pullar hemde gymmat bahadatlar alyp gitdiler diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti ýazdy. Aýdylmagyna görä bir näçe mekdebiň ýokary klas okuwçylarynyň düzülen toparyň agdalary mart aýynyň aýagyna tötäninden tutsak edildi. Olar şondan öň adamlaryň hususy jaýlaryna zor bilen girip, öý ýerlerini pyçak bilen gorkutup we pyçaklap, olaryň pullaryny hemde altyn şaýteplerini talap gelipdir. Azatlyk radiosu bu iş boýunça has anyk maglumat almak üçin telefon edenine Türkmenabat şäher polisiýasynyň we Lewap welaýat polisiýasynyň işgärleri mektep okuwçylarynyň ibarat jenaýetçi toparyň üstüniň açylanlygy baradaky fakty inkar etmediler. Şäher polisiýa bölüminiň nowatçysy Azatlyk radiosynyň soragyna biziň özümiz size telefon ederiz. Şu telefon eden nomeriňizde garaşyň diýip jogap berdi. Polisiýanyň Lewap welaýat bölüminiň işgäri bolsa beýle maglumaty telefonyny bermeýänliklaryny aýtdy.